Elhamdülillah muhterem musulman doganlarym, ýetdik ahyryn kysmat. Az mebahisi ki şu kysmatda Elhamdülillah birlikde oturyp şunu näme etdik? Diňledik. Bu ahyr gürrüň näme? Muhterem musulman doganymyz ki kümmetden zähmet çekýär, hap ýazypdyr. Jözü ýazypdyr. Adyna goýupdyr Terhi çar hezar mesele dini. Tebgi mezhebe Hanefi der bir fasl. 20 faslyň içinde her aýda-da bir fasl jama men irae berjek diýen ýalak. Bu da fasly dowam şi häkisiniň jözbesiniň sefeýi şässu sesinde mesele çarsedi hiftede bir meseläni orta oklapdyr. Ki öňçäk men şuň ybaratyny okaýyn. O soram inşallah mebahasi ki şuň üstünde bolupdyr, oň üstünde inşallah bäs edeýin. Gürrüň nämäň üstünde? Näçe reket namaz okymaň üstünde. Wagty ki biri ölýär, O şoň bilen namaz okyp, şoň hakynda bar ahim, şoň sogam ruha, meýitiň ruhuny bagyşlamaklyk hakynda bir sydatlar sada aýdypdyr ki, şoň näçe murady jaý sual musulman dogan. Mesele çarsady hifde, aýtýar ki, sünnet ines, ki weliýi meýit, qabl az tamam şudany şebe evvel gabr, azançe der vus'e mi başat, az terefe ve yani az terefe meýit, sadaka bedehet. O sadaka bermekden gürrüň öňçä kän kän geçdi ki, sadakany eltip bermeli, O ýetime, dul zenana, hulasa öýlenjek ýigide, danşy oglana sen eneň-ataň haýryna eltip ber. Biziň gürrüňimiz näme hakynda boldy? Sadaka bermekde hiç müşgil ýok diýdik. Gürrüň şi zyýafat bermeli. Sopana, nahar, şam, aňyrdan gelen ölüp, ölüň ähline gelipdi barahym, hanwadaýy meýit şolara bişirip bermelidik, biziň kitaplarymyzda şundan nehi bolupdyr diýdik. Sadakadan hiç kimiň gürrüňi ýok. Ondan soňra ýöne Şuň yzyndan diýýär. Ki diýýär, pes eger çizi beräý sadaka dadan ne ýap. Bir adam gelýär sadaka bermek isläp tapan agyn. Onda iki rekat namaz okysyn we her rekatda alhamdan soňra bir tarap aýatul kürsi, on tarap Elhâkumut tekâsür okysyn. Ondan soňra şeýle şeýle diýip-de näme etsin, şuň sogabyny şol ölä bagyşlasyn diýip aýtýar musulman dogan. We de şada iki däne noktäni şu esli mebhese girmekek men musulman dogan size aýdaýyn. Awala gürrüň şuň üstüne we de Ähli sünnet wel jemaatyň öz agydasy şi, sen her näçe namaz oky, ýa haýsy bir sogaby iş et, hala sen guýy gazma bolsun, ýap gazma bolsun, lar bejerme bolsun, hulasa haýsy bir işi ki sen şony sogap diýip bara hem şerigat belli eden bolsa, sen şol işi edip-de şoň sogabyny dirilere bagyşla, ölülere bagyşla, musulman dogan muň hakynda hiç bir ähli sünnet wel jemaatda hiç bir ihtilafy ýok. Hemçinan ikeş, kitaby ki meň elimde, muňa fezaili sadakat, Şyhul Hadis Hezreti Mowlana Muhammet Zekerýa, rahmetullahi aleýh, ýazypdyr şuny. O şoň Sefeý Sede Bissehinde, şi şo bir kitaby ki, Jemaat Tebligiň nisabynda goýlan zat. Ýa şu Jemaat Tebligi ki Türkmenistanda aýlan kesip ýara. O şo sadaka kylmaly diýip aýtýar, falan diýip aýtýarlar, müň bir töhmet şu Hudaýyň bendelerine urýar. Şu hakykat musulman dogan set bir ýalan gürrüň şu. Elbetde, ýaňky aýdylan gürrüňler jaýynda, ölä zyýafat bermeliler diýen gürrüň, ol jemaat tebliğ ki mesail yhtilaf bilen işi ýok, bu Hanefi mezhebiň gürrüňi. Şuň Safeý Sedibissesinde öli günde sadaka bermekligiň hakyny aýdypdyr. Imam Nebewi rahimehullah der Şerh-i Muslim Şerif nebeşden ki der murdi inke sebaby sadaka be meyyit mirsat der beyn musulmanan hiç gune ihtilafy nist. Hemin mezheb hak است و اینکه بعضی از مردم نوشتن که بعد به انسان بعد از مردن ثواب نمیرسد این قطعا باطل و خطای واضح است. این خلاف قرآن مجید و حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و اجماع امت است. لذا این قول هرگز قابل قبول نیست diye. Ondan sonra yine Sefisel Bisçarına aýdypdyr. Beraý resaniden sevap be murdahay hud bayed bisýar ihtimam nemud. Alawe ber inke ber ma hak daran به زودی بعد از مردن با آنها ملاقات خواهیم کرد. چقدر باعث شرمندگی خواهد شد که حقوق و احسانات آنها بر ذمه ما باشد و مالهای آنها را در کارهای خود مصرف کنیم و یادی از آنها نکنیم. Biz musulman dogan, bu bir belli gürrüň, bir ähli sünnet wal jemaatda ejmaý mesele ki, ölüň yzyndan sadaka bermeli diýen gürrüň eger bir adam aýtsa, şol ejma ähli sünnet wal jemaatdan bir Hanefi mezhebiň fukahalarynyň muhaddisiniň aýtşyna görä şo näme diýip müteessifana çykypdy. Emma gürrüň şuň üstünde, wede, gürrüň şuň üstünde. Bir namazy okuyulmaly we şu namazy pygamber şeý diýipdir. Allah Taala buýrupdyr, Resulullah şeý diýipdir. Şo pygamber aleyhisselam bir zady aýtmaýar, tam adam ki Allah aýtmasa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ady bize her näme şerigat edip goýupdyr. Şuň hemmesi kimden sabyt? Allahdan sabyt. Şerigat-y Islam Allah Resul iki Allah Resuldan aýry bir zat däl. Resulullah aýdypdyr, Allah aýdypdyr. Şu Allahnyň aýdany gelip Resulullah aýdypdyr. Wa men yuti'ir Rasul faqad ata Allah. Allah aýtýar Kuranda, her kim Resulullahdan itaat etdimi? Kimden itaat etdi? Allahdan itaat etdi. Osam şu taýdan görde musulman dogan, şuň edip ýazyşy görde, awala diýmek sünnet şyparym namaz okamaklyk diýmek. Şu bir ulakan bir jaý sual. Ki aýabagan sünnetde şeýle bir namazy barmy ýa ýokmy, şoň üstünde gürrüň etmek bolýar. O näme diýip? Çünki Kuran bizi gorkuzypdyr. Allah Sureýe Nahlyň 116-njy aýatynda saf sada şikefi tehdit suratynda maňa saňa musulmana edip aýdypdyr ki wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib ýalandan özüňiz ýalandan bir kefi hemin tory bidun tahkyk aýtmaň diýýär Allah Taala hada halal we hada haram bu dogrudyr bu egirdir bu sünnetdir bu şeriata muwafykdyr bu dogry däldir diýip bidun tahkyk bir kefi aýtmaň diýipdir Allah O näme diýip? Litefteru alallahil kezib. Ki eger siz bidun tahkyk Allahyň aýdandan deliliň ýok, Resulullahnyň aýdandan deliliň ýok, müştehitleň aýdandan deliliň ýok, eger sen bidun delil eger ortada falan zat dogry falan zat eger diýip aýtjak bolsaň, bu näme bolýar diýip, Allaha ýalan baglamak diýip. Inna Allah jelle jelaluhu hukm edipdir. Innellezine yefterun alallahil kezib la yuflihun. Bişek ol adamlar ki Allah ýalan baglaýarlar. Allahyň aýtmadyk zadyny, Resulullahnyň aýtmadyk zadyny, şerigatda ýok zady, Yslam şeý diýýär, Kuran şeý diýýär, şerigat şuny şeý diýýär diýip aýtsal, aýtsalar näme boljak? Ony Allah aýdypdyr ki, bular nejat tapmalar, ýagny şul adamlar nauzubilla imansyz gider diýip Allah Taala tehdit edipdir. Ondan soňra ýene bir gürrüň. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem de şuň hakynda öz ummatyny gaty gorkuzypdyr. Men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Her kimi ki bilip dura, bile bile o adam ýalňyşmaýan-da, ýalňyşman ylym takyk edipdir, ho bir ýalňyşypdyr. Oň jaýy gunjaýyş bar. Ýöne bile bile gözün ýumup Bidun tahkyk gelipdi baragan pygamber şeý diýdi diýip aýtsa, pygamber aleyhisselam şuň jaýy näme diýipdir? Jehennem diýipdir. Hemçinany ki, mundan da muhimrak başga suratynda ahadisler gelýär. Kimene seni musulman şuň hakynda gaty gorkmaly. Inädekem Mecmui Risale Allam Leknewi rahmetullahi aleyh jeldi penjinde seffeýe bisisesinde hadis muhtelif hadisler getirýär şuň hakynda. Ol aýdypdyr ki, Pygamber sallam şeý diýip aýtýar diýär. Men kezebe aleyye mutaammiden. Her kimi ki bilip dura Bile dura maňa ýalan baglasa. Fe fe ala la'natullahi wal malaikati wen nas ecmain. Pes şol adam hemişe Allanyň, ferişteleriň, ynsyzynyň lanatynda boljak. La yuqbalu minhu sarfun we la adl. Şol adamdan ne fardy kabul boljak, ne nefli kabul boljak diýip. Bilip durup pes pygambere bir zady falan diýdi diýmeklik nauzbillah şu adamyň din imanyny hatar oklaýan zat. Ýene gelýär salatun la yarihun rahatal jenne. Üç nefer bar jennetiň ýiti şolaryň burny kakmaz diýipdir. Biri rejulun iddaa ila gayri abihi atasy palanydygy belli. Başga biriniň ýalandan men palanyň ogly diýip aýtsa. Wa rejulun kedebe ala nebihi bir adam bar pygamberine ýalan baglaýar. Ýani pygamber şeý diýdi diýip pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtmadyk kefini näme etýär? Pygamber sallam aýtdy diýip aýtsa, onda nauz billah bu adama jennetiň ýiti-de burny kakmaz diýipdir. Omşa taýdan görde şu bir gorkmaly ýeri. Keşdada sünnet şu forum namaz okymaklyk diýmeklik, hop, şu bir hatarnakdaky eger sünnetde bar bolsa, onda ki febaha. Sünnetde ýok zady sünnetde bar diýmeklik musulman dogan, şu bir hatar bir zat. Ondan sonra gelýär ştada, başga bir hatar gelýär-de. Wagty ki bir Hudaýyň bendesi, nädekim türkmen il näme bilýär, sada millet kitap ýazypdyr-da biri. Oňam bizde 1001 adamyň eline barýar. Külli il gürrüň etmän durýar. Ölenden soňra şypyrym namaz okymak sünnet. Şypyrym namaz okymak sünnet. Näme diýýär? Ýani şypyrym namaz okymany Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem hukm edipdir diýip bar hem ahyrda külli türkmen sährada we belki her kimiň eline şu jözwe düşse bidun tahkyk şo näme etýär? Şuny aýtman durýar we haýsy näme sebäp bolýar? Şol adam Allaha Resulullaha ýalan baglap duran adam we şun adamyň imany gaty hatara düşýär. Indi baraýly şu Hudaýyň bendesiniň Muhterem musulman doganym sen iki kitap ýazdyryň bir tebgi mezhebi ehli sünnet wal jemaat tebgi mezhebi hanefi diýip tebgi mezhebi hanefi diýip 20 fesilde hop sen gelýärsiň ştada sünnet şyparym namaz okymaklyk hop gelişiň adresini o däli muşkil ştada o de şuňa sünnet diýmeklikde on adresini o de adres nirden beripdir inelekem Mesele çarsa dihiftähiň gözünde, inelekem adresi nirde? Teçhizul cenaze. Bu kimin kitaby? Näce kitap bi? Mu'teber kitapmy? Şu açym görülen kitapdy. Kim ýazypdyr? Allah bilýär. Hop, seni muhterem musulmany dogany ki, tamam şuň içinde öz delailliňi aýtýan zatlaryň hadisden getiripdirsiň. Näce bolýar? Şu muratda sen sünnetde şu baram namaz okamak bar diýip aýtýardyň. Emma muň hakynda hadis getirmekden ajiz bolup, Bir palan kitap bir kimiň kitablygy belli, sen şondan delil getirýärsiň. Muhterem musulman doganlarym, şu taýdan siz mutmain boluň ki, çünki şu Hudaýyň bendesi. Bir muteber kitapdan delil getirip bilmäpdir şu palan namaz okymaklyga. Musulman dogan şu namaz siz mutmain boluň ki şu sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemde bir hiç ondan şeýle bir zat ýok. Oňa delil näme? Delil men Allah milletini we rahmetullahi okyp bereýin. Ki nirden delil tutulmaly, nirden delil tutulmaly. Muň üstüne de başga bir gürrüň bar. Mantygynda muhtelif kitaplar ýazyldy. O tahkyk etmek gerek şulary. Bagan ýa haýsy bir zady ýazylanda alakana malahim ähli sünnet we jemaat Hanefi diýip biz kabul etmeli. Bagan tahkyk etmeli Hanefi mezhebiniň kitabyň kitabyň muteber kitabyndanmy göze sürme. Muteber kitaplardan näme? Biz şoňsuna barmak goýup sorama bolýar aga. Şeýle bir zat bar.